Salam mahruman dostlar, ýagdaýlaryňyz bolmy? Bugünkü videomyzda sizlere Green Card näme? Şo barada gurrun berjek. İkincisi bilenem Green Card'ı nädip ankete doldurmaly. Şonu ýadym sizlere görkezmekçi. Taýyn bolsaňyz videomy başlaýar. Green Card näme? Her ýyl DV Loteria adly bir lotereya Amerika hökümeti tarapyndan ABŞ'niň raýatlary bolmayan adamlar üçin ýürüte gurnalýar. Mundan başga da bu lotereyada ýeňiş adansaňyz, öz dokumentlerinizi dolduryp 2 ýylyň içinde Amerikanyň posolstwosyna dokumentlerinizi tapşyrmaly bolýarsyňyz. Egerde 2 ýylyň içinde tapşyryp bilmeseňiz, onda sizin gazanan şansyňyz köýýändir. We başga da bu lotereýany gazanan kişiler 10 ýyl boýunça Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda işlemek we ýaşamak hukugyny alýarlar. Gelin ne olsa, DV Loteria, yani Green Card'ı nädip ankete doldurmaly? Şonu ädim sizlere görkezeyim. Gelin onunla kompýuterime geçelim. Hawa mahruman dostlar, şu taýdaki bellek geçen silkama, yani aşağıda bel koyarım bu silkany, şu silka girip şu L'Oreal pencere karşıňyza çıkar. Sizde İngilizce çıkmak mümkün. Şu L'Oreal'e önümen Google Translate ulanyp Türkçe ulanmagy makul bildim. Şu taýda başlaýan girişi başlat diýäs aşağıda. 9 X 5 C K. Şu L'Oreal'a girýäs. Girenimizden soňra şu taýky soýady denýär birinji ýerek familiýamyzy ýazýas. Şu taýda sizlere aýtjak zadym, yani şu taýk ýazan wagtyňyzda, yani İngilizce alfabetleri ulanmaňyzy aýtjan size. Yani olaram näme? I harpi ýa-da Ş harpi ýa-da Y harpi. Ana olary ulanmaly dälsiňiz. Şu taýda ortaty ikinji at ýok diýip belläs. Eğerde password'ınızda bar olsa yazıp bilerseniz. Erkek, zenan, şu taýda şeyle, şu taýda doğulan günüňiz, yani ay, 9. ay, 30, 1999. Doğulan şäheriňiz diye. Yani Mare diýeli, sizinki Balkan, Levap, Daşoğuz bolup biler. Doğulan ýurduňyz diye. Şu taýda Türkmenistany saýlaýas. Bärik egerde Türkmenistan watandaşy, yani Türkmenistan raýaty bolanmyz üçin bärik iş etmeliler bolýas. Şu taýda password maglumatlarymyzy ýazýas, şu taýda ýene-de familiýamyzy ýazmamyzy isle, ad familiýamyzy. İkinji ad ýok. Password nomerymy ýazmamy isle. Haçan password'yňyzyň möhületi dolýar, şonu ýazmaly bolýaňyz. Bärigem Türkmenistan saýlalyň, Türkmenistany ýerde şu taýda saýlaýas, aşağı geçýäs, şu taýda surat goýmaly bolýas. Suratda da şeýle arka fonuňyz ak bolmaly. Yani password'da näme suraty düşürilýän bolsa, şo görnüşdäki suraty düşürmeňizi, şo L'Oreal suratyňyz kabul eder sizin. Benim şu suratymy goýmakçy şu taýk. Suratymy saýladyk. Şu taýk öz adresiňizi, şu wagtky ýaşaýan ýeriňiz bolýar. Yani şonuň adresini ýazmaly bolýaňyz. Eğerde poçta koduňyzy bilýän bolsaňyz, ýazarsaňyz, bilmeýän bolsaňyz, poçta kodu ýok diýip belläp bilersiňiz şu taýda. Haýsy ýurtda ýerde şu wagt ýaşaýan bolsaňyz, şonu saýlaň. Şu ýerde de bugün ýaşadyňyz ülke diýen şu taýda haçan ýaşy, şu edil şu wagt ýaşaýan ýeriňiz
o taýyny saýlamaly bolýaňyz. Yani yurduňyzy, misal üçin Türkiýedemi, Rossiýadamy, Türkmenistanda bolsa Türkmenistany, şu taýgam şu wagt ulanýan telefon beliňizi ýazyp bilersiňiz, ýazmaly bolýaňyz. Esasy yerleriň biri şu taýyk öz elektronny poçtaňyzy, ýani mydama sizde açyk bolan elektronny poçtaňyzy ýazmaňyzy maslahat berýän. Yani sebäbi size şu Green Card baradaky maglumatlar, size habarlar şu elektronny poçtaňyza geler. Şu taýda bolsa, egerde diňe o orta mektep gutaran bolsaňyz, lise derecesi, yani 3-nji saýlamaly bolýaňyz. Egerde uniwersiteti bitiren bolsaňyz, uniwersite derecesi, yani 1, 2, 3, 4, 5, 6-njyny saýlamaly bolýaňyz. Egerde şu wagt uniwersitet okuyan bolsaňyz, onu saýlamaly, yani orta mektep haýsyny gutaran bolsaňyz, şonu saýlamaly bolýaňyz. Bu bolsa öýlendiňizmi, durmuşa çykdyňyzmy ýa-da aýrylýşdyňyzmy, şolary nemet ýazmaly bolýaňyz. Öýlenmedik bolsaňyz, öýlenmedik diýip ýazýaňyz. Egerde siz öýlenen bolsaňyz, şu taýda evli we eşim bir ABD, yani Amerikan watandaşy däl diýip belleýär. Egerde öz ýan ýoldaşyňyz Amerikanyň watandaşy ýa raýaty bolsa, aşağı saýlamaly bolýaňyz. Egerde däl bolsa, ýokarky saýlamaly bolýaňyz. Näçe çağaňyz bolsa, şu taýda çağaňyzyň sanyny ýazýaňyz. Men öýlenmedik bolanym üçin onu saýlaýas. Çağa ýok. Devam diýäs. Şu taýda bize maglumatlarymyzy täzeden gözden geçirmemiz üçin şeýle bir saýpa çykýar. Şu taýdan öz maglumatlaryňyzy gözden geçirmeli bolýaňyz. Şeýle gözden geçireli. Gözden geçirdik. İber diýäs, şu taýda ýaşyl düğme basýas. Bolly. Yani şu kod şeýle bir zat çykar siziň garşyňyza. Şu başary. Yani İngilizcesi näme? Suggest. Yani şu yazsa, onda siziň Green Card'a ankete tapşyrmaňyz tamamlandy, yani gutordy. Şu taýda size şu kodlar berilýär. Şu taýdaky kodlar, şularyň hiç birini yitirmeli dälsiňiz. Yani bir ýere belli bolýaňyzmy ýa-da bilemok, yani şu taýdaky onoý numarasy diye şunu yitirmeli dälsiňiz. Yani şu taýyny hiç yitirmeň. Egerde şunu näme yitirsen ýagdaýyňyzda, siz egerde size şol lotereý çyksa, onu siz görüp bilmersiňiz. Yani şu kodun üstü bilen görýäňiz. Mähriban dostlar, ankete tapşyrýarymyz şundan ibaret. Bu lotereýa haçan jemlenýär diýip sorasaňyz, öňümüzdäki ýyl, yani 2022-nji ýylyň may aýynda jemlenmäne başlaýar. Şonda jemlenen wagty ýanka aýdan şu taýdaky belläp geçen sany bilen, şu sanlar bilen öz lotereýaňyzy gazandyňyzmy, gazanmadyňyzmy şonu şu taýdaky kodlar bilen görüp bilersiňiz. Hemmäňize üstünlük bardy ötjen mähriban dostlar.